Karaçda döwletleň arkalaşygy ýurtlarynyň 14 ýaşa çenli çağlarynyň arasynda ilkinji ýedek geçirilen bu halkara wetleşigine Türkmenistanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Belarus, Kazakystan, Özbegistan, Azerbaýjan, Ermenistan we Kyrgyz respublikalarynyň jemi 500-den gowrak dekinli çağlar gatnaşdylar. Ýurdumyzyň türlü künjeklerini aýdymsaz we çeperçilik ugurlarynyň bilim alýan dekinli çağlary bätleşen fortepiano, skripka, halksaz urallary, estrada we halk aýdymyny ýerine ýetirmek hemde şekillendiriş ugurlary boýunça ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Birinji açyk çağlar zelf oýunlaryna 6 ur boýunça ýurdumyzdan gatnaşan dekinli çağlaryň 10-kisi bätleşen ikinji tapgyryna gatnaşmak hukuk kazanyp, olaň 8-si baýrakly orunlara münasip bolmak başardylar. Şonda bätleşen netijeleri boýunça Mar vilayetiniň Molony Pesadnak çağlar sunugat mektebiniň okuwçysy Jepbar we halk aýdymyny ýerine ýetirmek ugrundan 1-nji orun eýlep, altyn medala. Lebap vilayet çağlar sunugat mektebiniň okuwçysy Tahirjan we skripka hüneri boýunça hemde Aşgabat şäheriniň ikinji çağlar çeperçilik mektebiniň okuwçysy Yaranow şekillendiriş sunugaty boýunça 3-nji orunlary eýlep, 1-nji medallara münasip boldylar. Şeýle hem Türkmenistana wekilçilik eden çağlaryň ýene-de 5-si estrada aýdymyny ýerine ýetirmek boýunça hemde fortepiano, skripka, akordeon we başga hünärler boýunça zehinlikni görkezip, ýürüýte diplomlar bilen sylalandylar. Çağlaryň birinji zelf oýunlarynyň ýapylyş dawratyna bätleşige gatnaşyp, baýrakly orunlara münasip bolan ýurdumyzyň we beýreki döwletleriň ýaş dekinleri, täsirli çykyşlary bilen tomaşaçylaryň söýgüsine münasip boldylar. Karaçda döwletleriň arkalaşygyna gatnaşyjy döwletleriň çağlaryň birinji zelf oýunlarynyň çäklerini bu bätleşige bagyşlandan halkara maslahat geçirildi. Onun dowamyny aýdymsaz we şekillendiriş sunugatyny höwüsli zehini ýaşlary ýüze çykarmak, olary sunugatyň türlü ugurlary boýunça dörejiligi höwüslendirmek hemde ýaş sadanylaryň ýerine ýetirjilik okyplaryny kämilleşdirmek boýunça meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Kyrgyz Respublikasyna iş taparyna bolan mugallimler hemde halkara bätleşigine gatnaşmak maksady bilen Bişkek şäherine bolan ýurdumyzyň ýaş dekinleri awrely halkara bätleşigine gatnaşmaga döredilen ähli şertler üçin milli medeniýetimizi we sunugatymyzy ösdürmäge giň ýollar açyp berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza hemde Arkadağly Gahrman Serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdiler.